Türkiýanyň dünýä meşhur Kapadokiýa sebitinde beýik türkmen şahyry, filosofy akallary Magtymyr Pragynyň 300 ýylyna münasibetli türkmen we türk baýdaklary we şahyryň foto görünüşlerinden bedelen 300 sany äpet howa şahlary asmany çurly. Ýer bilen dabara gatnaşanlar howa şarlaryna asmany galdylar. Bir saat ogly wagt dowam eden uçuşyň dowamynda howa şarlary Kapadokiýanyň meşhur we gözel ýerleriniň üstüne uçdylar. Beýik türkmen şahyry Magtymyr Pragynyň 300 ýylyna başlanan uçuş dabarasy Eko Aviasiýa Birleşigi tarapyndan dünýäniň görnükli şahsiýetleriniň hormatyna ilkinji gezek howa festiwal höküminde hasaba alındy. Bu barada türkmen tarapyna degişi şahadatnama goşurly. Geçirilen howa festivali Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky iki tarap bilen hyzmatlaşygynyň puturandyrmagynyň ýene bir aýdyň suwutlamasy bolup, bu şäher Türkmenistanyň halkara medeni insan-perwer hyzmatlaşygynyň ösüşine goşun goşýanynyň halkara derejede ikrar edilmeginiň nyşany urly. Şeýle hem geçirilen şäherleriň şäherlerinde Kapadokiýanyň Guray taryhy muzeýinde Türkmenistanyň garaşdyrdygyny 33 ýyllyk münasibetli surat sergisi geçirildi. Sergiye gatnaşanlar şäheriniň dowamyny Türkmenistanyň medeni, tarihi, millili we garaşdyrdyk ýerlerinde durly puýdaklaryna gadanan üstünliklerini ýakynyn tanışmaga mümkinçilik aldylar. Şol sany Nevşehir şäheriniň Suudi Senat Palatalary we Birjalar Birleşiginiň binasynda Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçihanasynyň we Ewraziýa Ykdysady Hyzmatdaşlyk Birleşiginiň bilelikdäki Türkiýanyň işgörlerini gatnaşmagynda Türkmenistan we Türkiýe Ykdysady Hyzmatdaşlygynyň täze mümkinçilikleri atly duşuk geçirildi. Oňa Türkiýanyň durly sebitleriniň 100-den gowrak işgörler gatnaşdy. Masalyň dowamynda iki döwletiň arasyndaky energetika, logistika, gurulşyk, maýa goýumlar we sowda gatnaşyklary ýaly ugurlardaky hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri boýunça özara pikir alşyldy.